Bismillahirrahmanirrahim. Qisas sidigi bäri başy bir nefer gıybet etmek, razi etmeli tarafı. Aňar başy taşıqanna ey musulman dogullar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr sahih hadisde: "Ey jawallar, law anna ahlas samai wa ahlal ard." Eger yerdäki adamlaryň hemmesi asmannäki fereştelerde hemmes fereşteli etmiýär ki, ýöne Peygamberimiz mesal urupdyr. Asmannäki fereşteleň hemmesi yerdäki ýaşaýan insanlaryň hemmesi nämesi işteraku fi demi mu'min la akabbahumullahu fin-nar rawahu Tirmizi. Bir musulmanyň gany dökülmeli bolanny nahaq gany dökülmeli bolanny asmannäki fereşteleň hemmesi yerdäki insanlaryň hemmesi müşareket etse Hudaý talaşylaryň hemmesini üşürip oda salar diýipdir. Musulmanyň ýaşy dökülmeli, çeberesi we gany musulman dogan. Musulmany narahat etmek, pes insan öz çarçubyna saklanmaly. Biri de ey musulman doganlar, şu hakkun nas marada kän bolýa, biziň zindigilemiz gün-bugün muşkele giredi ey musulman doganlar. Musibet üstüne musibet gelýär. Narahaty üstüne narahaty gelýär. Madam o muşkele ýerden o muşkele gelýär, qadim qiyalak gawy ýaşamak ýok. Bela kän gelýär diýse, ey musulman biz döwrekdaşdan hakkun naslamyz kan biziň. Bäri başy aýtjak zadymşy, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň hadis şerifi we bir nefer bir aýp sebepli aresen, Hudaý Taala şon dünýeden geçmäken özüň mubtala bolarsyň diýipdir. Biz milletin onun garyplygyny ar edýäs, on körlüğini ar edýäs, on yetimligini ar edýäs, on ýene bir zatlygyny ar edýäs, on zenanasynyň iş oňurmaýarlygyny ar edýäs. Hemmes başymyza gelýär ey musulman. Ondan ki biz näme dip hoşbahtyk ýetip bilmeýärdir. Ýok, o däl ey musulman dogan. Biz özümiz gözümüz bilen gördük. Bir ýaşylyň biri bardy. Öz dogan oglany bardy şoň hasta garysyna. O bende Huda damat teşennucu wa. Teşennuşdy Hudaý Taaladan gelipdir. İnsan ölüm bilen diýirligi özü saklap bilmeýär ki. Sen teşennuci diýip gyzyňy şoňa bermesen, o meger teşennuşdan başka dert ýokmy ölüme? Başka kän ki ey musulman dogan? Teşennuci bolman bilen Hudaý Taala başka ýerden sen körekoniň janyny aljak diýse başarar. Oňa ar etdi, teşennuci wadyp gyzyny tarafa bermedi ey musulman dogan. Öz ogly o başka ýurtlarda kamyonyň içinde teşennuç tutup ölüp galypdyr. Ýeke oguldy özü de tek farzand. Ayallygyň bolsa bolar ýöne erkekden ýökejädi, indi de narahat bolup gezip berýär musulman dogan. Ar etmeliler. İnsan ar etse döwrekdaşyň ar etmeli. Sen taarruzdan ber ar etsen, ar diýdik näme? Ar diýdik dile getirmek däl, ýüreginden geçirmeli. Şonu bir pes göz bilen gözlesen, Hudaý Taala zindigiňe salýar. İnsan ýaşamany öwrenmeli. Kutiba aleykumul qisas. Qisas wa diýipdir. Näme onu ar edýän? Onu ar etsen öz başyňa gelmeli bolar. Bir neferiň zinanasy meselen Hudaý saklasyn fahişemişdikde, şonu her forum sen zinanan pir de olasyn. Gize ibadet edip, göz ýaş edip, aglasa, emma bir neferiň zinanasyna fahişe diýse, baýat fahişe bolmaly öz zinanasy musulman dogan. Peygamberimiziň sahih hadisi wa. Kutiba aleykumul qisasu fil qatl. Kanun mollu diýipdir. Bir nefere taarruz edilsen, etsen görersin, gassan düşersin, yaksan bişersin, ahirkisi näme? Etsen görersin. İnsan baýat eken zady normal, şal eken şal olmar olarda. Etsen görersin, yaksan bişersin, gassan düşersin, eksen de olarsyň diýipdi. Näme sen edmeli bolýar ey musulman? Kutiba aleykumul qisasu fil qatl. Waq Hazreti Mevlana bir gawy diýýär, in jahan kuhastu felema nida suyama ayet nida harasida. Hazreti Mevlana aýtdy, bir dağın üstünde duran bolsa, bir gollaň üstünde bir şahs, tarafda ewrine bir golla bolsa, yek diýse otadan ses ewrlik gelýär. Näme agzyndan çykan zat şo da özüne ewrlik gelýär. Dünýede de şo, dünýede näme sen kıyamatda özüne ewrlik gelýär. Ýok, kıyamatda ewrlik gelmeýär. Birentegi işte dünýede etýän, dünýede özüne ewrlik gelýär. Özüň näme kepliýän, näme kökedýän, özüňe ewrlik gelmeli bolýar ey musulman dogan. Bir mugada bir bennäni narahat etmek, bir bennän ganyny dökmeklik, dogry ha, sen gaçanyň bilen hisnat bolmaly. Hudaý Taala musulmanyň gany ýerde ýattyrmaýar. Oglan goşan gany görmeli bolar. Bir neferiň maşynyna kaktyryp gaçyksan öz agtyň kynşaýtmeli bolar ey musulman dogan.
Bäri başy bir neferi ýürüňden bir teleke oranda zindigiň şoňa mubtala bolmaly bolsa Hudaý Taala gany göwerip bermer. Ey musulman dogalla, pes hey wara hawasyň jem etmeli. Öz çarçowyňdan çykmaly. Qisasy ayet etjek. Şu gizedäki aýy kerimäni zindigisine saljak musulman dogalla. Şumat ehli cennetdir. Behterin insanlar yerin gözünde Hudaýyň buyrugyna ähemmiyet berýärler. Azdyrsynız, emma Hudaý Taalaň ýanyna erzeşiňiz kändir. Qisas aýany zindigi saljak bolsaň çarçupdan çykmaýly. Sözde de şeýle, yürekde de şeýle, berhortda da şeýle. Hatta özüňiz bilýäňiz Hazrat Muhammed ibn Sirin radıyallahu taala tabiillardan, beýik öwliýalardan keramet görlen insan tabiri hak bilen ma'ruf. Hudaý Taala tabiri hak beripdir. Hazrat Muhammed ibn Sirin radıyallahu taala öwliýalardan dünýeden geçek bolany bir berge sebeple zannana giripdir. Ve näzire bol, sen bir öwliýa adam, sen bir hesap ketamylja ýaşaýan adam. Aýaňy ters basmaýan, başşak ýeriň öňçe görýän günnüz ýalak arasy ýer bolsa basýan. Näme dip sen bergiň sebeple zannana girdin diýenni onna aýdypdyr. Inni a'rifu az-zanbellezî asabani bihâzâ. Bir günah etdim, şu günah sebeple şu zannana girdim dipdir. O näzire ayyartu rajulan munza 40 sene faqultu lehu ya muflis. 40 yıl mendan önce bir nefere hey berşekast diýdim, Hudaý Taala men berşekast etdi 40 yıl sonra dipdir. On razy etmedim dipdir. Hudaý Taala tabiilyň gözlemýär ki yerdäki tamam insanlar, asmandäki günäsi ýok, tamam ferişteler bir musulmanyň ganyna şerik bolsa hemmesini oda saljak Hudaý Taala. Insany gözlejek meý musulman dogan. Kutiba aleykumul qisas fil qatl. Çarçupda ýaşady Hudaý Taala. Qisas kanun. Bayat görmeli näme diýen bolsaň, näme çyksa bayat şoň mugabelinde sen zindigiňe de gelmeli. Ey musulman dogallar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.